Watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Ine görşüňiz ýaly, häzir adamlar ýygnanyşyp başlady. Bizem Essalawmalikim türkmen ildeşler gadyrdan Türkmenistanyň raýatlary. Meň adym Meýlis Çaryýew. Ine şu plakatdaky oglanyň ady Süleýman Tursunbaýew. 14 ýaşynda şul şul oglanjyk geroý hökmünde öldürildi Türkmenistanda. Men dogrymy aýtsam, men dogrymy aýtsam şul oglany geroý hasap etýän sebäbi Sebäbi şu mertlerçe ýogaldy şul oglan. Öz diýenini boldy. Olam dogry dogry zat. Primera men özüm sportsmen oglan. Men Amerikada Amerikada New York'un Amerikada MMA çempiony. Amerikanyň. Ýöne primera menem Türkmenistanda bolan bolsam menem menem düşüp bilerdim şul Süleýmanyň wakasyna. Sebäbi men özüm gowy sportsmen. Всегда derejäm ýetýär. Şonuň üçin çempion boldum. Men Türkmenistan çempion bolan bolsam, menem şu wakana düşmegim ýa gaty ahmaldy. Şonuň üçin hem men begenýän Türkmenistan çempion bolmadym. Amerikada boldum çempion, meni sylaýarlar, garşylaýarlar. Hemme zat gowy Amerikada. Indi Süleýman jaýynam ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennet bolsun. Süleýman ejesi kakasam gaýrat ediň indi. Ýaşaýyş. Sportsmenlere aýtjak zadyň barmy? Sportsmenler. A o sportsmenler Russiýanyň sportsmenleri, SNG-iň sportsmenleri bir sizem bir çempion bolsun, dünýäň çempionlary bolsun. Sizem bir men size ýüzlenýän şu Süleýman hakda bir internetde zatda bir Bir ýatlap geçseňiz ýaman ullakan minnetdar bordy. Süleýmanyňam ejesi kakasy sag bolsun aýdardy. Spasiba. Моя смерть становится жертвой клана Бердымухамедова. Но это страшная трагедия. Это умышленное убийство сильных. Я призываю всех моих земляков, туркменистанцев, сплотиться, взяться за руки, выйти на трибуну, требуя справедливости, наказания виновных, а также отставки президента Туркменистана со всем своим кланом. Туркменистан имеет пять областей. Мы все братья и сестры. Мы не должны быть разделены, как писал наш великий Махтугули. Ведь братство, обычай и дружба закон. Для славных родов и могучих племен. Туркменский народ един. Мы не должны быть добычей мести. Не должны ронять свои достоинства. Не дать уничтожать народ кланом Бердымухамедовым. Этому пример наш юный чемпион Сулейман. Наш туркменский народ должен требовать и бороться за свои права мирным путем. Мы должны защищать своих детей от диктатора Бердымухамедова и его семьи. Я э, активистка из Туркменистана, э, проживаю э, в Соединенных Штатах больше, чем 10 лет. Мы сегодня, активисты, туркмены, активисты собрались в этом Times Square в Нью-Йорке из-за того, что был убит туркменистанец по происхождению узбек Сулейман Турсунбаев. Он был спортсменом, 14-летний парень. Его, его убили, жестоко убили за то, что он во время чемпионата должен был проиграть родственнику, родственнику президента Туркменистана. Это нужно остановить. Это нужно остановить. Так не может продолжаться годами, пока, пока это будет продолжаться, пока этот президент сидит во главе государства. Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Biz şu gün türkmen aktiwistleri bolup şu ýere Nýu-Ýorkuň Times Square plazasyna hemmämiz ýygnandyk. Şu ýerde gelmegimiziň sebäbi hem şu bolup geçen pajygaly ýagdaý barada Süleýmanyň, Süleýman Tursunbaýewiň ölümi barada bütin dünýä ýaýratmak üçin şu ýere ýygnandyk. We Türkmenistandan gelen ajy habar sebäpli Süleýman çagamyzyň ölümi sebäpli, ýagny wagşylarça öldürilenligi sebäpli şu ýere ýygnandyk. We elbetde Türkmenistanyň raýatlary şu gün öz duýgudaşlyklaryny bildirmek üçin Süleýmanyň ene-atasyna, dogan-garyndaşlaryna yzy ýarasyn diýmek üçin geldiler. Men sözümiň başyny Süleýmanyň ene-atasyna yzy ýarasyn, Allam jaýy jennetden bolsun diýmek bilen başlasym gelýär. Biz türkmenistanlylar bolup şu ýere indiden beýläk nähak ganyň dökülmezligi üçin türkmen halkyna-da şu adalatsyzlyklara dur diýmäge başarmaklyga çagyrýarys. Türkmenistan hökümetine bolsa eden etdiligiňizi bes ediň diýmäge geldik. Bu ýetginjek ýigit 14 ýaşyna garamazdan Türkmenistanda bolan adalatsyzlyga ýok diýip bildi. Şol mertligi üçinem wagşylarça öldürildi. Şol çaganyň ýeke özi haýynlara garşy çykyp bildi. Görşümiz ýaly, hakyky mert ýigitlerem bar ekeni. Süleýmany 14 ýaş Süleýman 14 ýaşynda öldürdiler. Entek durmuşda näme gördi ol? Entek Türkmenistanyň baýdagyny gör haýsy ýurtlarda parladardy. Türkmenistany bütin dünýä tanadardy. Türkmenistanyň başyna gelen prezident at-abraý üçin gelen prezident däl. Ol pul üçin gelen prezident. Indem bolsa Berdimuhamedow men saňa ýüzlenýän. Men saňa sen diýip ýüzlenýän Berdimuhamedow. Sen itiňe ýa welosipediňe guran heýkeliňi ýykyp onuň ýerine şu Süleýmanyň ýadygärligini gurmagyňy bütin halk bolup senden talap edýär. Indem ýene bir aýtjak zadym şu prezidentiň milletparaz bolany üçin şol çaganyň ýadygärligini Türkmenistanyň paýtagty Aşgabadyň orta arasynda şol içine goýlan heýkeli ýykyp ýerine oturtmagy biz halk bolup talap edýäris. Ene öz çagasyny 9 aýlap göterip dünýä indirip, kemala getirip, otdan suwdan gorap, iň soňunda-da gelip bir haýynlara, haýynlar tarapyndan öldürilmesi bu näme diýmek? Gurbanguly Berdimuhamedow, seniň döredýän ýurduňda adalat, kanun ýöreýän bolsa, bular ýaly wagşylyklar, eden-etdilikler bolmazdy. Türkmenistany büs-bütin mafiýa öwrüpdirler. Bu zatlaryň soňy hökman geljekdir. Biz halk bolup adalaty talap edýäs. Biz halk bolup adalaty talap edýäs. Özem indi bütin dünýä duýdy diýip ýalandan iş iş açyp bigünä adamy urup ýenjip zor bilen boýun aldyrmaga sen we seniň sistemalaň ökdedir. Biz bu zatlary bilýäris. Biz şu zatlara ýol bermeris. Açyk we adalatly sud isleýäris. Halk bolup adalatly sud isleýäris. Her bir eden etdilik, eden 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 etdilik wagşylyklaryň üçin hem halkyň öňünde jogap berersiň. Ýene bir aýtjak zadym, bütin sportsmenlere, bütin dünýäniň çempionlaryna Habib Nurmuhamedowa-da ýüzlenýän Habibiň bile düşen suratlaryny gördük social medialarda. Ýaňky Berdimuhamedowyň ýegenleri bilen elbetde biri-birlerini tanaýan bolmaly. Eger Habib Nurmuhamedow şu ýerden meni diňleýän bolsa, şol seniň dost diýip tutunyp ýören wagşylaryň ine şul çagany öldürdiler. Şonuň üçinem bu zatlara siziňem, seniňem gaýra durmagyňy, gaýra durmazlygyňy isleýäs. Goşun elbetde sesiňizi çykaryň, bütin halk, bütin meni meni diňleýän halk sesiňizi çykaryň, dymyp oturmaň. Bu zatlar Berdimuhamedow näçe köp otursa, şonça-da köp ölüm, ölüm boljakdygyny aňladýar. Sag boluň, Taňryýalkasyn diňläniňiz üçin.